Hemmeňize salam dostlar. Bugün men size bir zat görkezmek isleýän. Короче, berdi New York'da. New York'da da derler, belki başka şäherlerde de bardyr. Hökümetden näme kömek ýere içeri produkt alyp bolýar. Osaň halky kömek produkt alyp bolýar. Men onyalı kömeğe gereğim yok, sadaka yalla. Ona gereğim yok. Yine şu gün size şunu odat alıp size näme berýänini görkezmek isleýän. Şu sebäpden şu wagt men yaşayan yerime yakın bir yerde berýärmişler, şonu şu wagt bildim. Şu ýerik produkt alma bar, yani häzir maňa uly korobka berjekmişler. Bilemok, osaň barypçyk göreýin. Belki aňarda oçerit datwadyr, bilemok. Osaň halky korobkany öýe getirip kuchnyada size bilen açyp bile korobkanyň içinde näme balygyny görürsiz. Şu Amerikanyň hökümetinden adamlara berilýän kömek. Lüboy adam barıp alaymaly. Garip bolbay ol tapady ýok. Elbetde näme ýeke ejelere, meselem çağal ejelere, ya garrylara, yenelere birinji berjek bolýarlar. Ýöne обычный adamlara da berýärler. Şoň üçin näme menen barıp alaýyn dedim. Ýörete size görkezmek üçin gidip alaýyn dedim. Men aýdyşym ýaly, meniň geregim ýok. Maňa geregi ýok oňa produktlaryň ýöne hani göreli, on belki diýersiňiz, men kriten ýene biriniň çöregini alýan dep. Belki şeyler bolur, ýöne edilmen biriniň çöregini alýan diýip pikir edemok, tamoşda biziň goňşulygymyzda ýaman kän. Şoňaly besplatny produkt berýän ýerler. Osaň men ýene biriniň çöregini almadym kam diýen. И плюс, конечно же, maňa da ekonom bolar şeýle dämi, a to menem ýöne produkta populýar. Biradrak ekonom bolsa to хорошо. Onu давай gidelim, ýörelim. Tak, öýe geldim. Häzir men size şu daşardan getiren, maňa berilen produktlary görkezjek bir-birden. Sizem görürsiňiz, hökümet tarapdan gowy berilýär. Şuňa zatlar, şoň üçin Amerikada aç kalmaýan. Garybam bolsaň, puluňam bolmasa, işiň zadyňy bitirseň, umumy o zat aç kalmaýan. Arkaýyn şey dip baryp alybermeli. Näme? Kömek sora vermeli, size kömek etdi hökümetem, ya hökümet olmasa da şu mesni meçhitler zatlarym köp sadaka berýärler da, ýewreýler bolsun, musulmanlar ya da hramlar zatlar, hristiýanlar hramlarym köp näme berýär, sadaka berýär. Şoň üçin baryp daja gyzgynna haram ýebilýär, köp yerler gyzgynna haram bişirip berýärler. Käberse osa şuňaly produkt berýärler. Tak što başlalyň. Häzir men size görkezýän. Berde görüşüňiz ýalyk овсянка. Овсянкadam näme de? Oatmeal, yani oats. Şundan irdenle kaş edilýär. Овсянка обычно Türkmenistan'da näme korobkada satylýar. 4 paçka овсянка gatykän. Men munça овсянка ýemok paýlap çykyr nämekşe. Käşir palawa gowa bolar. Посмотрите, iki näme käşir berdiler. Вот banan berdiler. Ine osaň berdedem konserwa. Näme? Kömelek. Mushroom stems. Короче, kömelegiň kusoçyklary konserwada. Bilemok näle naharet bolar muňlan. I nohut. 3 konserwada nohut berdiler. Görüşüňiz ýaly chickpeas ene nohut. Вот, osaň makaron berdiler, spagetti. Buram şuňalyk makaron, elbow pasta diýilýär. Вот, iki makaron, soň berde süýjüjük berdiler. Süýjüjügem näme turşy marmelat diýýär zatlar. Sour drops diýenler 3 tane daja berdiler. Görüşüňiz ýaly вот. Osaň ýene näme bulam crackers, to есть näme käbir adamlar näme çörek ederek şunu näme da ya tipa köke albat. Crackers ya. Elbetde. Osaň ýene de näme şunu berdiler. Muny siz bilmersiňiz belki. Gefilte fish. Bul karoçy ýewreýleriň iýen o zady. Balygy. Şu ýewreýler şu balygy bir zady edip öýärler de bar. Şondan bir hili şuňalyk şaryk etdiýärler, bir zady edip bişirýärler. Munýabat. Ömrüm ýemeýän ýöne berdiler. Ýewreý nemet. Ekende ýewreý meçhitde berýär ekenler bu o zady şondan. Osaň ýene de berilen zat maska. Men indi kiloçeli maska satyn almaýan, tak što şu gowdat. Вот, osaň näme berdiler? Humus berdiler ýene de. Uly Немете хумус, это очень хорошо.
Humus siz nämeliğini eger Türkiýede ýaşaýan bolsaňyz da bilýänsiňiz ete araplaryň, ýewreýleriň iýýän bir zady çörek batyryp iýýän içine ödem nohutdan ýasalýan, şu nohutdan ýasalýan humus diýilen zat. Ene şu nohutdan şunu alýarlar da o zat etýärler da. Neme dip üweýärler, eretýärler, eýtýär şundan ýasalýan zat şu süýjü zat men gowarýan. O soňam ýumurtka berdiler. Şul iki o zat jitki ýumurtka. Amerikanyň armiýasynda zatynda neme şuňa ýumurtga berýärler bilýäňizmi? Ýa-da o biziň Türkmenistanyň armiýasynda zatda konserwa zat berýärler. Tuşonka diýdi, ýene diýdi. Bulaňam jitki ýumurtkasy prosto şunu gırajygyndan şeýle açyp o da dedi ýa skоворodkaga goýup o da dedi bermeli, ulany bermeli, töz bişirip bermeli. Tak što ýumurtka marndy, morozilkada saklanýany. Вот şunça zatlar berildi. Şeýlelik bilen ene şu berilen zatlaryň spisigi umumy bahasy $60. Men özüme onçak sowamok ýöne maşalasynda adam köp adamlar belki sowyandyrlar elbetde hepdesine gitýändir. Şun ýalyk sadaka neme produktlary hepde bir gezek baryp alyp gaýdyp bilýäňiz. Osaň elbetde köp neme gitseňiz, meselem 2-3 tanak ýere almak etseňiz, elbetde ondan hem çasta alyp bilersiňiz, belki hepde 2-3 adam alyp bilersiňiz. Osaň siz eger Amerikada ýaşaýan bolsaňyz, başga şäherlerde dem badyr şunýalyk berilýän sadaka ýerler, şoň üçin siz arkaýyn ýazylyp zat edip alyp bilersiňiz ýa-da o zat isleseňiz, meselem Google karta girip bilýäňiz, Google kartada food pantry dip ýazyp bilýäňiz. Osaň food pantry dip ýazsaňyz siziň goňşuçylygyňyzdaky şo mutuna nahar berilýän ýerler çykar. Osaň siz hem şonu baryp alyp bilersiňiz. Başga diýer näle soraňyz adyňyza arkaýyn kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Häzirlikçe bolsa sag bolun. Like goýmagy, biram kanalyma ýazylmagy unutmaň. Paka.